Joşup derýa şelpe kakýar, Tolkunyndan gülleýär. Joşup derýa şelpe kakýar, Tolkunyndan gülleýär. Aýdym aýtdym, göwün açdym, Köňlüm karar tapmady. Näme boldy söýen ýarym, Mende göwnüň ýokmady. Näme boldy söýen ýarym, Mende göwnüň ýokmady. Nädip seni altyn aýym, Ýalkymyňdan gözleýän. Joşup derýa şelpe kakýar, Tolkunyndan gülleýär. Joşup derýa şelpe kakýar, Tolkunyndan gülleýär. Däli köňlüm aýdymyna diň salmana gelmedi. Penjireden kän garadym, suwanmana gelmedi. Penjireden kän garadym, Suwanmana gelmedi. Aý meniň teri altyn aýym, Ýalkymyndan gözleýän. Joşup derýa şelpe kakýar, Tolkunyndan gözleýär. Joşup derýa şelpe kakýar, Tolkunyndan gözleýär. Tolkunyndan gözleýär. Ýene bir gezek salam, hormatly dostlar, tanyş-bilişler, dogan-garyndaşlar, hossarlar. Dünýäniň haýsy künjeginde ýaşaýan bolsaňyz, size gyzgyndan gyzgyn salam aýtýaryn. Hemmäňize jan saglyk we işiňizde üstünlik arzuw etýärin. Indi bolsa ýene bir käbir pikirlerimi siz bilen bölüşmek isleýärin. O-da şu, eger mümkinçiligiňiz bar bolsa, wagtyňyz bolsa, Kompýuteriňiz bar bolsa, internetiňiz bar bolsa, Tuwak Gylyç Facebookyna girseňiz, Tuwak Gylyç diýip men aýratyn ýazdym. Şoňa girseňiz, ondan öz isleg zatlaryňyz, arzuwlaryňyz bar bolsa, ýa isleg zat pikirleriňiz bar bolsa ýazsaňyz, iberseňiz minnetdar bolaryn. Sebäbi meň ýutubymda men bir taraplyn gürleýän bolýan, siziň pikirleriňizi bilemok. Aýtjak bolýan zadym, men elimden gelen işleri ederin. Elimden gelen kömekleri ederin. O-da bir dogry pikir-dä. Esasanam ýüzlenjek bolýan zadym türkmen sährada ýaşaýan türkmen dogan-garyndaşlarymyza, şonuň ýaly Türkmenistanda ýaşaýan dogan-garyndaşlarymyza we dünýäň dürli künjeklerine daşary ýurda çykyp bilmeýän bolsa ýa gelip bilmeýän bolsa ýa-da gelmek niýetleri bar bolsa, okamak niýetleri bar bolsa, bir dürli ugurlarynda zatlaryndan elimden geler iş ederin. Sebäbi siz okajak bolsaňyz, ylym aljak bolsaňyz, bilim aljak bolsaňyz, daşary ýurtdaky pikirler bilen tanyş boljak bolsaňyz, daşary ýurtdaky köp baýlyk, aň-pikir, düşünjeleri ýurda, ata Watana äkitjek bolsaňyz, ili-güne ili-güne ýetirjek bolsaňyz, Men oňa elimden gelen işi ederin. Elimden gelmeýän işlerem öwrenerin, öwrenjek bolaryn, garaz gaýratymy ederin. Aýtjak bolýan zadym, köp oglanlar, gyzlar, men köplenç oglanlar diýip ýüzlenýän, tapawuty ýok, oglan bolsun, gyz bolsun, ki okyjak bolsalar. Dürli guramalara ýüz tutsalar, gurama diýýänem maksadym ýaňky daşary ýurtdaky uniwersitetlere, institutlara şu informasiýa zatlary alsalar şolardan. Ozanda gelip şu taýda okysalar, öwrenseler, hatda ata Watanymdan, Türkmenistandan islegim şi, şi okyjak ýigitlere, öwren daşary ýurtda gaýtjaklara ulkan kömek etse, uly kömek etse has minnetdar boljak. Bula Türkmenistanyň, ata Watanyň, ilimiň gelejekde uly baýlygy bolup ýetişjekler. Indi dil öwrenýärlermi ýa başga ugurdan özleri yhlaslary barmy, şu ýa iş ugrundamy şonuň ýaly ýagdaýlary köp zatlary biz bärden öwrensek, şu ýurtlaryň baýlyklaryny zatlaryny alsak, öwrensek has gowy bolarmyka diýip düşünýän. Şol şu niýetler bilen zatlar bilen gaýdylsa, görmeli nähili ýagdaýlar döredip bolýar, nähili ýagdaýlar elimizden gelýär. Emma ýaňam aýdyp geçdim, ýaňky öňündäki ýutubda-da nadogry pikirleri etmäni, nadogry ýerlere çekilmäni, Özüňizi oýnatmany, dogry pikirler bilen gelseňiz, dogry ýurt, dogry pikirler bilen hem ýurda baryp gowuşsaňyz, hyzmat etseňiz has begenjek, minnetdar, minnetdarlygymy bildirjek. Indi käbir ýagdaýlar bar, men öz informasiýamy, pikirlerimi siz bilen bölüşeýin, aýdaýyn. Men käbir zatlary, bilýän zatlarymy aýdasym gelýär, o-da gös-göni, o-da şuny ýaly, käbir ýaş oglanlar Türkmenistandan gynansagam gitdiler Irana, Eýrandan dil öwrenmäne, käbir zatlary öwrenmäne. Ozan şoň ýaly ýa-da Türkiýä gitdiler ýa başga ýurtlara gitdiler. O ýurtlara baranda şo ýurduň döwleti şo ýaş oglanlardan peýdalanyp, öz syýasatyny ýöredip, öz alyp barýan syýasatyny tanyşdyryp edip, öz ýurduna garşy pikirleri, ýagdaýlary döretýär. Şu ýagdaýlara düşmer ýaly, şu ýagdaýlary etmer ýaly dogry niýet bilen gaýdylyp, dogry niýet bilenem ýurda barylsa has gowy boljak diýip pikir etýän. Sebäbi daşary ýurduň her nätseňem oýnagy bolmar ýaly. Biziň ýüregimiz awujak, janymyz ýanjak, hyzmat etjek Watanymyz, öz Watanymyz, ilimiz, günümiz, öz türkmenimiz, öz halgymyz. Başga ýurtdan hiç kim bize hossarlyk çykan bolmar. Ka diýip düşünýärin özüm. Bu mümkin süýji dilleri ýetir süýji dilleri süýji dilleri bilen käbir işleri etjek bolýan bolsalar ýa aýtýan bolsalar, emma hereketde başga ýagdaýlar bolsun. Şonuň üçin biz öz Türkmenistan döwletimizden hiç hili gyn gyn görüp oturmaly däl. Daş ýurda ibrenak, aý kynçylyk döretýär, aý okudanak ýa başga ýagdaýlar döretýär diýip on ýaly pikirleri etmeli däl. Esasy Türkmenistan döwletiniň ibermeýän sebäbi şu oglanlarymyz, ýaş oglanlarymyz, gyzlarymyz daşary ýurda gidip zaýalanmasyn diýýär. Ýa aýtjak bolýan zady pikirlerini oýnatmasyn diýýär. Käbir düşünjelerini zaýalamasyn diýýär. Indi käbirler Türkiýä gidip ýöne dini düşünjeler alýarlar, dini pikirler alýarlar. Elbetde dini düşünje al, dini pikir al, Hudaýy ýatlamak, Kurany öwrenmek ol şahsy öz şahsy öz işiň. Emma käbir zatlary gelip ýurda ýaýratmak, ýurdy zaýalamak, ýurdy bulaşdyrjak bolmak ol nadogrymka diýip pikir etýän. Ony daşary ýurtdakylar hasam ony o ýaş ýigitden ýa ýaş gyzdan, gelinden gawy peýdalanýarlar. Hä, hawa diýýär, Türkmenistanda diýýär, okutmana ýagdaý döreden akly içinde diýýär, daşary ýurda-da iberen akly-da okutmana diýýär. Iberen ýagdaýda-da olary bulaşdyrýarlar. Soň öwrüp barandan soň döwlet tutsa, degse, dolaşydaýsa-da hä adam hukugy ýok Türkmenistanda diýýär. Emma adam hukugy bar. Haçanda sen döwletiňe garşy gitmeseň, haçanda döwletiň gollasaň, haçanda bolsa döwletiň syýasaty bilen dogry pikir alyp barsaň, elbetde, men aýtjakgä, kemçilik kemçilik ýok diýip. Kemçilik diňe Türkmenistan ata watanymyzda däl, Türkmen sährada däl, Yrakda däl, Owganystanda däl, başga hemme ýurtlarda bar. Hetde men şu wagt ýaşap ýören ýurdumyzda bar. Ençeme kemçilik bar. Elime kameramy alyp, düşürip ýörsem, interwýu alsam, sorag-jogap etsem, aňrybaý etsem, elbetde, pytada-da muň döwletiň halamar. Bir zat, bir zat ýöňkär zat eder, hawa, şeýle, şuny ýa şuny ýaly. Iň aňsat ýoly. Mysal üçin, pylan watanyň diýer, watanyň şpiony diýer, jasusy diýer, özi satany diýer, özüni satypdyr, şuny ýa şuny ýaly zatlar, pul alýar diýer, para alýar diýer, dürli ýagdaýlar bilen. erbetçilik ýagdaý döreder. Şonuň üçin öz ýurdumyzda dogry biziň kemçilikler bar. Kemçiliksiz hem ýurt ýok. Ýaňky aýdyp geçişim ýaly. Emma biz kemçilikleri köpeltmeli däl-de, kemçilikleri azaltmaly. Ýawaş-ýuwaşdan şoň ugruna düşmeli, ýawaş-ýuwaşdan nähili şo ýagdaýlary edip biljek. Tankytlapmy? Elbetde ýok. Ýa-da elimize ýarag alypmy? Elbetde ýok. Ýa bolmasyz, bolaksyz ýagdaýlarda çykyş edipmi? Elbetde ýok. Bolaksyz ýagdaýlarda çykyş etmän kime neme edipdir, kime peýda getiripdir? Ençeme ýyllap çykyş edip ýörler, aýtjaklyklaryny aýdyp ýörler. Emma yzynda başga bir gürrüň bar. Syýasy oýlar bar. Şo syýasy oýlara düşmeli däl üçin, düşmeli däl şo pikirlere üçin men aýtýanym, özüňizi oýnatmaň diýip. Esasan ýaşlara ýüzlenýärin. Mümkin men ýalňyşýandyr, ýalňyş pikirlem bardyr. Emma öz dogry pikirleriňizi dogry ýerde ýaýratsaňyz, dogry ýetirseňiz has gowy bolarmyka diýýän. Men elbetde 1979-njy ýyldan bäri käbir zatlary kitaplary okap, käbir zatlary görüp, zatlary öwrenip, zat edip, şunuň ýaly gelýän ki, käbir tejribelerimi siz bilen bölüşjek bolýan. Emma käbir ýagdaýda ýok. Başarsa bulaşdyrjak bolýarlar, zaýalajak bolýarlar. Mysal üçin, Türkmenistan döwletiniň gapysy ýapyk diýýärler. Türkmenistan döwletiniň gapysy kim üçin ýapyk? We kim üçin açyk? Elbetde, düşünikli zat. Agzyňdan geleni aýdyp ýörseň, etjek hereketleriňi bilmän edip ýörseň, elbet mümkin öz pikiriň boýunça özüňe dogrudyr. Öz pikiriň boýunça. Emma döwlet üçin ýok. Ýa halk üçin, il üçin ýok. Öz pikiriň özüň üçin başga tüýsli. E nadogry bolsa ony ýaýratjak bolup ýörmeli däl. Dogry ýoluna ged edibermeli. Ýetiribermeli. Mysal üçin, ýönekeýje mysal aýdaýyn. Daşary ýurtda gezip ýörüňmi? Elinden gelýärmi? Bir dikşeneri döret, türkmençe, iňlisçe ýa-da iňlisçe, türkmençe ýa-da fransuz, fransuz dilinden türkmençe gelejekde ulanar ýaly. Mysal aýtýan bu zatlary. Elbetde men öz elimden gelenak, elimden gelen zatlary ederin i hereketlerem ederin, durmarynam. Emma dilimden gelen zatlary hem ile ýetirerin, öz pikirimi bölüşerin. Ýa-da haýsy ýurtda ýaşan bolsaň, şoň ýugurman dikşenerini öz diliňe ýetirseň ýa öz türkmen halkyňy tanytsaň has gowy boljak. Türkmenistany nähili ýagdaýda tanaýarlar? Meň pikirim boýunça şu wagt nefti neftiň üçin, gazy üçin, baýlygy üçin, şu baýlyk ýer tebigaty üçin, ondanam parahat alyp barýar ýurduny. Ondan öňünçe-de şo ýagdaýlar bar ki, ýaňky 1991-nji ýylda üýtgeşik ýagdaý boldy. Ýurdy üýtget döwleti üýtgetdiler. Şonda-da bulaşdyrman içini parahatçylykly alyp bardy. Gel indi hormatly Saparmyrat Ataýewiçiň pikirlerini aýdaýyn. Öz şahsy pikirim elbetde. Dogry kemçilikleri bardyr. Bolandyram, bolaram. Emma şony gollan boldumy? Ýa gollan ýagdaýda nähili golladylar? Şahsy bähbitleri üçin, wezipe üçin, pul üçin golladylar. Soňam öz almytynam aldylar. Wezipe üçindi, pul üçindi, ondan soňam başga ýagdaýlar üçin. I öz-özüne zyýan ýetirjek bolup neme edip. Emma hormatly Saparmyrat Ataýewiç içki we daşky syýasatyny arassa alyp bardy. Döwletini, halkyny bulaşdyrmady. Arassa tertip alyp bardy. Özbekistan meselesi bilen şon ýaly, Azerbaýjan meselesi bilen şon ýaly, Eýran bilen hem şon ýaly, başga ýurtlar bilen hem şeýle. Her kim daş bilen ursa, ol aş bilen urdy. Aýt, aýtyp biljekkä, bir dilim barmy ýa kemçilik ýok diýip. Kemçilik bar, kemçiliksiz ýurdam ýok, kemçiliksiz adamam ýok, kemçiliksiz ýolbaşçam ýok. Emma nähili ýagdaý döreýär? Nähili ýagdaýy şoňa döretýärler? Ki her ýerden urdumşalyk etsinler, pul ursunlar, döwleti dargatsynlar, döwlete zyýan ýetirsinler. Hemme tarapdan. Ondan aý pylany pylany diýip öz ýalaryny özleri tankytlaýarlar. Öz pikiri boýunça. Emma näme ýardam etdiň? Näme hereket etdiň şol ýagdaýda? Hiç hili hereket bolmady. Hiç hili kömek ýardam bolmady döwlete. Özümiz ýaşadyk, özümiz gördük. Hatda bir öýde bir däne çörek tapylmaýan ýagdaýy gördük. Gep ýene Irana ýüzlendi, Irandan kömek aldyk, Iran kömek etdi. Sag bolsun oň üçin Iran. Şu şu ýagdaýda şu ýagdaýda kömek etdi. Uguň kömegini etdi, başga ýagdaýlar kömek etdi. Emma käbir ýagdaýlar bar. Mysal üçin meň öz çykyp gaýdan ýerim 2005-nji ýylda, 2004-nji ýylda narkotik jesmi ýaman köpeldi Türkmenistanda. Owganystandan geçdi garaz, Irandan geçdi, başga ýurtdan geçdi, geçirdiler. Narkotik jesimler. Olar kimleriň eli bar? Elbetde düşünikli zat. Ýa daşary ýurtdan hem-de içeri ýurtdan. Kepsiz gürrüňsiz oturdylar i pul baryny urdular. Aýtsaň aýdyp oturmaly bulaň zady kep gürrüň bi ýagdaýlar zatlar bir bäş muduň işide bäş sagatyň işide ençeme wagt bir taryhy bolan ýagdaýlarda meň başymdan geçen ýagdaýlar. Şo ýagdaýlar bilenem biz Kanada geldik, Kanada ýerleşdik. Kanadanyň döwleti güler ýüzli garşy aldy. Hemme dokument zatlarymy düzetip berdi. Ondan soň jaý meselesi bardy, şonuň ýaly jaý meselesini özleri tas diýdi, nirden tapýan bolsaňyz, emma biz aýlygyny, puluny özümiz bereris diýip, döwletiň özi öz kada-kanuny bar, bosgunlar üçin pullary özleri tölediler. Dogry bir ýeter-ýetmez ýagdaý zatlar bolýar, ony-da gapdalyndan adam elinden gelenini gidip işleýär, zawodlara, fabriklere, zatlara ýüzlenýär, elinden geleni. Sebäbi biz o taýda tak gelip däl, ozal iňlis diline taýýarlygymyz ýok. We şu bir edara bir zada ýerleşeý diýsek. Adam şo işleri etdäm käbir ýagdaýlary özüňem etmeli bolýaň. Oglan şoňa şon ýaly okudyp oty, i gapdaldanam her aýda bir 300-400 dollar pul berýär kömek puly tä on sekiz, on dokuz ýaşaýança. Adam şo öz ýagdaýyň özüňe-de käbir maddy kömekler etýär. Tä özüň özüňi tutar ýaly bir işe barar ýaly bir iş tutar ýaly. Şo ýagdaý bilenem sen gezip ýöň. Şo ýagdaýda bilen ýaşaýaň, sen okyjakmyň, okuwa gitýäň, isleýän okuwyňa, okuwyň barsa okyýaň. Dogry, biziň ýurtlarymyzda görä zatlar görä düýbünden başga tüýsli, üýtgeşik. Emma ýurt ençeme ýyldan mundan ozal bular-da şunuň ýaly günleri geçiripdirler. Indi şu günlere, şu günlere ýetipdirler. Indi umuman aýtjak bolýan zadym, kemçiliksiz ýurt ýok. Kemçiligi bar ýagdaýy bar zat diýip öz ýurdumyzy ýepbekläp, daşym duşmanymyza, duşmanlarymyzy begendirip oturmaýlyň. Ýurt düzetjek bolsaň, ýagdaý zatlar, şertler döräpdi, batdy ýagdaýlar. Gelejekde bolar. Häzirem şon ýaly. Indi Türkmenistan ata Watanymyz dürli-dürli jaýlary gurýar. Dürli-dürli ymaratlary gurýar, owadan jaýlary, owadan seýilgähleri. Oňa has guwanýan, begenýän, buýsanýan. Ýuwulman şol işi etýär. Eger etmedik bolsa näme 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 edip bolardy? Hiç zadam edip bolmazdy. Näme gelerdi eliňizden? Hiç zadam gelmerdi. Gelejekde zawodlar, fabrikler, ýörite uly-uly okuw jaýlary zatlar dörediler. Türkmenistan bir belli bir ýurduň biri bolar. Ýene 20 ýyldan bolýarmy, 30 ýyldan bolýarmy, 50 ýyldan bolýarmy, biz görýäs ýa görmeýäsmi, indiki nesil görýärmi? Bir ozalkam bir başga ýurtlaryň içinde bir arassa ýurt, bir özüni alyp ýetişdiren ýurt bolarmyka diýip düşünýän. Indi biz şu wagt Türkmenistana men çagyrýan ýa elimden gelen kömek etjek diýýän, okymana aňry bäri ýagdaýlar bäri ýurtda, bi ýurtlarda öwrensin diýýän. Gelejekde bi ýurtlardan o ýurda baryp Türkmenistana baryp okarlar, öwrenerler bi ýurtlaryň nemesi, ýaş oglanlary, ýaş gyzlary. Aziýa hakynda ýaňky habermiýane diýilýär. Asia, ýaňky biziň ýurtlarymyzda döwrüp taşlanma zatlaryny bilmän ýagdaý üçin. Eger-de ýurt parahatçylyk bolup dursa. Häzir görüp otyňyz, döwrüp taşlamaz diňe uruş gidip otyr. Bir süýji gowy söz bar, şo sözi hemme kişem alyp barypdyr. Demokrasi diýýär, demokratiýa diýýär. Ozal-a ýurda ozal çozup gelýän bolsa, ýaragly çozýan bolsalar, indi gynansak, narkotik bilen çozýarlar. Dürli serişde madda bilen çözýärler. Dürli neme internet bilen çözýärler. Ondan näme diýer aňa. Dürli dilde aýtjak bolýan, onsoň-da ýadyma düşmeýär. Antena mahwari diýýäňiz. Biz antena mahwari diýýäs pars diline, türkmen diline, ýa iňlis diline satellite ýa barabelskiý anten. Indi orsça aýdylýar-da. Şoň üsti bilen gara çözýärler. Iş edipdämi, başga ýagdaýlar döretdämi, öňki ýaly ýurduň içine girip oturmaýarlar. Ki şo ýurtda şu zatlary, ýagdaýlary döredeli. Ony 1979-njy ýylda Iranda rewolýusiýa boldy, döwlet ardaşy. Agdardylar döwleti. Agdarandan soň näme etdi? Ondan Saddam Hüseýin Günbataryň oýnagy boldy. Oýnady, Irana çözdi. Irany sekiz ýyllap uruşdy Iran bilen. Ençeme zyýan ýetdi özüne, hem türk Iran döwletine. Ondan soň Kuweýde çozdy. Kuweýtde şony ýaly zyýanlary çekdi. Bir ýagdaý bolup, ondan soň bahana bilen Kuweýde çozdy falan etdi diýip, Amerikaň özi girdi. Urdum şalyk etdi, gan baryny döküp ýör. Şoň ýaly Owganystanda-da şoň ýaly. Gan baryny dökülip hany demokrasiýa? Açlyk gez, açlyk höküm sürýär o taýda. Işsizlik höküm sürýär o taýda. Başga ýagdaýlar höküm sürýär. Ineleki, demokrasiýa. Ýurdy näme etýärler? Onda Libiýany gördük. O, diktatory ýykdylar, diktatory aýyrdylar diýýär. Kim getirdiler ýerine? Kim getirýärler? Öz adamlaryny getirýärler. Özüňiz bir görüň, bir zawody ýa fabrigi ýa-da bir edarany bir täze ýolbaşçy gelse, öz adamlaryny üýşürýändir. Öz adamlaryny goýýandyr. Bular-da şon ýaly. Öz adamlaryny goýýarlar, gerek. Näme güýmense güýmenibersin diýýär. Dine güýmenýärmi, başga pikirlere güýmenýärmi, näme güýmense güýmensinler diýýär. Biz neftini, gazyny, baýlyklaryny alaýly olaň diýýär. Ýaşlaryny zaýalaýlyň, oglanlaryny zaýalaýlyň diýýär. Hawa. Aýtsaň aýdyp oturmaly, diýseň diýip oturmaly. Indi biz şo ýagdaýlaryny biz Türkmenistan ata watanymyzy döretmelimi? Şo gerekmi bize? Elbetde gerekkä. Arkaýyn bir gidip duz-çöregiňi alanyňy, duz-çörek bişireniňi, bazara baryp gaýdanyň nämä degmeýär. Şonuň üçin Watanyň, iliň, günüň, dogan-gardaşyň hemme zadyň gadyryny bileliň, parahatçylygyň gadyryny bileýliň. Syýasatçylar diňe syýasatyny oýnabersinler, oýnadybersinler. Emma biz ägä bolaýly, düşüneýli, bileýli. Özümizi oýnatmaýlyň. 1991-nji ýyldan tä 2000 pikir etýän şo altynjy ýa ýedinji ýyl bolsun, Nyýazowyň bar döwri daşary ýurtlara özüni oýnatmady. Oýnagy bolmady. Owganystanda näçe adam, näçe ýolbaşçy, näçe patyşaýy, näçe prezident ýa reis jumhur diýeli çalyşdy. Nähili oýnadylar? Özi bir garyp, ýeter-ýetmez ýagdaý ýurdy. Näme üçin? Sebäbi Sowet Soýuz bardy o wagt. Sowet Soýuzy bardy, Soýuz, Sowet Soýuz, Orsýet uly güýçli döwlet, her nätdip şony aradan aýyrmaly. Adamlaryny iberdiler, adamlaryny ulandylar. Gorbaçowdan, Ýelsinden içinden dargadyp başladylar. On bäş respublika, on bäş dogan pir-pitir boldy. Her gaýsy aýry boldy, aýratyn puluny döretdi, aýratyn respublika boldy, aýratyn zatlar boldy. Dogry, gowy tarapam boldy, erbet tarapam boldy. Emma sen birleşip ýaşaňda nähili, aýratyn ýaşaňda nähili? Köp kemçilikleri bardy. Sowet Soýuz döwründe-de, häzirde-de, gelejekde-de. Emma kemçilikler bar diýip, özüň oýnatmaly diýen zat ýok. Ýa öz ýurduňa garşy gitmeli diýen zat ýok. Elbetde meň düşünjem şeýle. Bagyşlaň, kelläňizi agyrdyp oturmaýyn. Pikirimi aýdasym gelýär. Pikirimi bölüşesim gelýär. Ýurdumy isleýän parahatçylyk, parahatçylyk, parahatçylykda özüni alyp barsyn. Össün, gülläp össün, hemme ýagdaýda. Bolar, hemme zat bolar, ýawaş-ýawaşdan bolar. Biz on ýyl mundan ozal nähilitdik, 20 ýyl mundan ozal nähilitdik, 30 ýyl mundan ozal nähilitdik, 40 ýyl mundan ozal nähilitdik. Ýyl, on ýyldan, on ýyl, 20 ýyldan, 30 ýyldan, 40 ýyldan, 50 ýyldan, 60 ýyldan üýtgäp dur ýurt. Gowy tarapyn elbetde. Bolýa. Janyň sag bolsun, keýpiň kök bolsun, başyňyz dik bolsun. Hoş, sag boluň häzirlikçe.